Bir gün dostum bakıp yüzlerini maňa. Gözelliň haýsysyn saýlap seçeýin. Geljekki bar ömrüm bereýin şoňa. Istese bu şerin janyny içeýin. Gözel kändir dostum, baksaň daşyna. Allanmagyn olaň galam gaşyna. Erte gözleriňden gamly ýaşyňa. Baglap gitjekler bar, häzirjek bolan. Esasy keşfidel ýüregi ak bolsun. Kejirlikden, menmenlikden daş dursun. Sözlerine mehir, ýylylyk bolsun. Soňra ökünäýme, häzirjek bolan. Her kimem isleýär bagyt kuşuny. Hemme zat yer we yer akyl huşuny. Söýgü silap goýmaz garry ýaşyny. Ýaşlyk etme, saklan, häzirjek bolan. Düşönlüňde çemenlikli gülzara. Diňe birin saýla, bakyp dildara. Istese janyňam kılgyn şol ýara. Yetinçä şol güne häzirjek bolgyn.